Salam eziz vatandaşlar, salam gelin kızlar, Arslan Bey, Leyla Hanım, Bahar Hanım, hemmeniz hoş geldiniz. Bugün bize bir yurdun içinden bir haber gelip koştu da, şu mektep okuwçylaryna ellerine telefon bar olan olsa, şolaryň ellerinden telefonlaryny alıp, mahkama bolsun, polis bolsun, ýa-ni Türkmenistanyň içinde şuun kuun özlerini hukukçy diýip atlandyryp berenler. Jenayetkar bir toporyň hukugyny goraýan hukukçylar şolaryň çaralaryny elinäki telefonlaryny alyp hem olardan dilhat alýan ekeni. Biz YouTube hiç bir başga bir ýanky sosial medialaryň başga platformalarynyň hiç birine girjek däl diýip çagalaryň dilinden dilhat ýazdyryp alypdyr. Da bize Türkmenistan içinden gelen maglumat bu. Ondan sonra şu yolda olsun ya bazarlarda olsun köpçülik yerlerinde polis işgärleri Türkmenistan'a vatandaşlarının eline telefonlarını alıp şolardan başka birine şu yankı değişim ýaly YouTube'a mı ya Telegram'a mı ya TikTok mı şon ýaly nemelerini elinden alıp pozup berýänmişler. Bu diýmek näme diýmek? Türkmenistanyň halkynyň vatandaşlarymyzyň elinden hukuklaryny almak diýmek. Sen biriniň hakyny, hukugyny elinden alyp bilmersiň. Telefonuny elinden alyp sen susy özüňe değişli bir zat däl ol. Gatty bir düzgünçilikdi. Bu näme diýmek? Halkymyzy ozala Türkmenistanda hiç bir yerinde internet yok. İnternet asla yok, düýpden. Sebäbi Türkmenistanda okuwlarda da biz görüp da başga yerlerde de Türkmenistandan başga yerlerde internetten bir meseleni bir okuwa degişli bir nemäni aljak bolsaň internetde seretmeli bolýan. Hökman internet taňa gerek bolýar. İnternetsiz hiç bir iş bolana başga ýurtlarda. İnternet bilen. Emma Türkmenistanda şuun kugun internet yok. Diýsen hemme gülkünç bir ýagdaý da bu. İnternetsiz hiç bir iş gymyldap bilmeli däl türkmen vatandaşlary. Emma interneti şo derejäge getiripdirler. Onu da bolsa halkymyzyň, vatandaşlarymyzyň elinden hakyny, hukugyny alyp gorkuzyp telefon ulanmaly däl, YouTube'a girmeli däl, başga TikTok görmeli däl. Bu nirede eşdilen zat bu. Gatty utanç berici. Gatty utanç berici. Bizden goňşy döwletlerimizden Özbegistanyna, Kyrgyzstanyna, Gazagstanyna internet dolu derejede işläp dur. Emma Türkmenistanda hiç ýyly internet yok. Misal üçin bir spravka aljagam bolsaň sen gidip näçe kilometr ýol gitmeli. Şo spravkany almak üçin internetin ýoklugynyň ziýany şu vatandaşlarymyza. Ata utanç berici vatandaşlar bu. Sizin pikirleriňiz nähil diýip şu gepleşi orta alyp gündeme çykaral diýip biz şu ýere ýygnaşdyk vatandaşlar. Aýsyňyzda nähil pikirler bar şu hakda. Näme aýtyp biljeksiňiz? Baş üstüne hemmeniz hoş geldiňiz. Ýene de bergedik. Aýsyňyz söz aýtyp biljek. Ata utanç berici. Leyla Hanım baş üstüne size söz bererdik. Hoş geldiňiz. Hoş Jahan abla, salam kardeşler, salam yurttaşlar. Jahan abla, siz aýtganyňyz şu ya internet yok, başka yurtlarda internetsiz nätip bolmaýdy diýsiz-ku iş bejerip. Bizäni yurtda internet bolsa iş bejerip bolmaýdy. Bu onda internetsiz demek ne demek? Telefonsuz demek de bir iş gerek bolsa, bir iş bejerjek bolsaň onda sen ayakyň bilen getip örde beklep
Var mı işkarla, yok mu? Mesela şu bir dokument lazım oldu sana. Şu vaktinde gitesen dan orada barsan o işkarla yok boladı. Al olsun sen karıştırmalı bolasan. Bu degeni internet yok degeni indi hayat yok degeni da başka yurtlarda şundayın. İnternetsiz hiç iş becerip bilmeydiler. Bize yakın adamları bolsa internetli hiç iş becerip bilmeydiler. Ne için dese korku babalarının esinde, yürekinde. Halkın birden ayaka kalmasın, halk birden ne etmesin, tutup bizeni vazifemizden ayırmasın degen korku babalarının yürekinde. Ben şunu düşünemem. Ne sebepten o çağalarını telefonunu barlıydılar? Bunlara onu hukukunu kim ber koyuptu? Bize ne çağalarımız Bağalarımız mektebe baradı. Bize Türkiye'de. Bize çağımız bilen gepleşecekmiz bağlarımız bilen. Onda iş etmelimiz? Onda telefon ne ola gerek? Bula aslında korkup duruptu. Şunun için hem şunun için. Türkmenistan'ı aytadılar ki nerinden tutsan şu korkup geledi koluna da. Doğrudan hem şu yağdaya geldi. İndi bizlere bula ilacı bolsa nefes aldırmayacaklar. Nefes Türkmenistan'da. Hani şuna da karşı çıkadılar hali. Oladı sağ olun. Şöründe durayım. Öyle sağ ol Leyla Hanım. Şurada Bahar Hanım'a söz verelim. Üstüne Bahar Hanım. Hoş geldiniz. Şu salam kardeşler, yurttaşlar, öňünçe bir salam bereyinde. Deme, bunların korkusu gaty güýçli. Şoň üçin könürgünçde mekteplerde elinden alıp hemme zadyny silip beripdir. Imosu bamy, zaty bamy, girmek bolmaýa, YouTube'a girmek bolmaýa, girjek däl YouTube'a girsem özüm jenaýatim boyun alýan diýen bir zatlar diýip ýazýarlar özleri. Özüne okap berýärler, izlenem şeýre gol çek diýe şeýdi päli 6-njy 7-nji klas çağalara şonýalyk edip gol çekdiripdir da. Ondan soň menim soradym, ol soň ene YouTube'da var da İngilizce öwrenjek bolsaň şo ýerdenem öwrenip bilýän has golaýça zat. Şo zatlary öwren diýip aýtmaýarmy, onu zat ýokmy diýse ýok, YouTube'un nämedigini bilýär zagam biz diýip şeý diýerler de. Ondan bu telefon bejerýänler var, VPN ýükläp berýärler. Olara da tawşyryk berilipdir. VPN ýükläp bermeli däldir hiç ýere. Kim VPN ýükletmäne geldi, olaryň içini barla, näme zat baryny bize habar ber, ýöne eýesi bilmesin. Şeýdip gizli agent et tutjak bolupdyrlar. Deme telefon bejerýän oglanlary. Olaram şu telefonu VPN ýükle diýenlere git hayrat et, git VPN ýükle diýme. Osan bizdenem omy bumy diýip sorap bizar edýärler. Häzir ýaman barlyk güýçli bolupdyr diýip şeý diýip ýükletmäni izine goýberdirler. Men öz gyzymyň telefonu çagyrdyp, telefonu SkyTele'ýan ýükledipdi da. Olaram silip hemmesini aýryp diňe imo galsyn diýipdir. Ejeň bilen habarlaşýan bolsaň diýipdir. Imoňla da bir derek neme video zat goýberjek däldirsiň surat. Osan Türkmenistanyň içinde bolup geçen zatlarym hiç adam habar berjek däldirsiň diýip şeý ýazyp öz ýazanýalygy edip ýazyp şo wagt men jenaýete çekip bilersiňiz diýip şeý gol çekdirip şeý diýipdir. Ne şolar ýaly ýagdaý. Ene bu Özbegistanyň diýseň mara habarlary izlap otyrlar. Olar müň korkuzjak bolup çıtalaşy berseler halk korkanaklar. Özbegistanyň habarlary izlapdyr. Russiýa gidenler bar, oturum izini bolsun, bolmasyn hemmesini deport edip izine goýber diýipdir Özbegistanyň prezidenti aýdypmy bilmeýän. Hemmesini awtobusly, beýle kamyon, maşin bolýarmy, samolyot bolýarmy, eline ýylyny şeýdip uradyp deport edip Özbegistanyň izine uradyp dur diýe.
Onun Türkmenistan'a uğradılanı yok mu dedim de. Yok diye televizyon açtan arkada al serdarımız diye otur o yerde önündekilerim diye neme diye zoparktaki maymun yalçı olsup ondan öňe böküp el çarpıyorlar diye. Yine arkada serdarım aydım aytılsa arkada, goşgy yazılsa arkada, gepleseler öňünçe arkada serdarymyzyň altyn harflar bilen yazılan kanununa bolsun, goşgysylar bolsun, onu uyup altın harflara ýatdan çykarmaly däl ýöne altın harf bilen ýazýamşynda. Ana şolar ýaly diňe öwgüli sözler oň üçin Türkmenistanyň habarlaryny hiç kim dinlemeýe, Özbegistan dinleýäsdi. Ol Russiýadan her ýerden habar berýär diýe. O açyk diýe. Näme bizim Türkmenistanymyzda internet ýapyk, habarlar ýapyk, diňe arkada serdar bize gerek däl, o arkadaglary bize gerek däl. Bu haramhane etdi Türkmenistanyň içini. Ine şu atlykça aýtjaklarym şundan ibaret. Sağ ol Bahar hanım. Doğru aýdýaň. İnterneti yapıp her hil tarapdan korkuzup şeytip saklajakdan şu içinde garan ýaşaşyk çağalara çelnem. Arslan Bey size söz bereli, hoş geldiňiz. Baş üstüne. Eserlikler, ildeşler, hoş buldum hanımlar, sağ olun çağrınız için. Şimdi Yaňa Leyla hanıma biraz değinip geçti. Benim şu an açacak olatırdım. Bu bir gorkunyň alamatı. Hazır bunu berde halkın gözü bilen seyretsen halkı gorkusal oturanda bular. Ama siyasi göz bilen, yani siyasi düşünce bilen seyretsen buların ecizleyenin alamatı da bu. Ben şeyle de düşünýän. Sebep seyredin ya bular indi ulu adamları hem koyup çağalara geçen bolsalar gorku problemesini salmaya. Bu ulu bir gorkunun halktan korkup duranın bir işaretleri bular. Şeyle deyip düşünýän. Elbette öňlenen bardy çağalar korkusmak, emma bu derece delti de çağalar korkusması buların. Bu aslında bir üstünlüğümüz deseyen bolady bu. Halkında şuları korkuzmasının esası bilen şoňal deyip düşünýän. Ondan sonra yankı şu polis eşkellerine aydasım gelende yüzlenesim mi diysem sizin çağalarınız hem şu guruçu meclis halas etjek olatan, özüňiz hem halas etjek olatan. Emma siz şu siyasatdakileri gorap halkı ize selpiktirýäňizde aslında siz cenayet edip otursanız da elbette siz hazır şu wagtda yankı polisiýalar diýip bilýäňiz bu buyruk bize buyruk verdi zat deyip de emma yankı tribunala çekilen wagty sizin arkadaşınız yankı Berdi Muhammedowlar şu rejimi saklap ýörler. Şu wagty olar diýjekdir ki polisiýa eşkelleri buyruk berilsin kanun var, konstitusiýa var. Şoňa göre işlemeli ekeni diýjekdir size. Şunu unutmaň. Olaram diýjek ki özüňe jogap ber diýjek. Bar eden sen buyruk gelenden ama kanun var, konstitusiýa bardy. Şoňa laýyk bolup işlemeli ekeni diýjek. Bu edýäniňiz cenayet ösem çağalara gorku salmak has ulu bir cenayetdir. Çağalar yankı dünya standartında bir kanunlar var. Yankı Birleşen Milletler Guramasında da rezolüsiyalarda geçen yankı madde nemeleri var, kanunları var. Çağını goramalı. Bular bir nemedir? Nemalı? Goldava meteçdir bular deyip de biraz şu okap görseniz düşünýäňiz şu taýlarda çağaları goramalı emma siz çağaları gorkuzup gel otursunuz. Polis eşkili bu edýäniňiz ýalňyş. Sizi arkadaşyňyz hiç gaýsy yankı halas edip bilmedi. Ondan sonra siz mene biz neme halk olup yurdu östirjek bolýasda yurdumuzu geliştirjek bolýas. Arasda bir hova döretjek bolýas. Östirjek bolýas. Emma siz şonuň öňüne alyp gel otursunuz. Bu hem bir cenayet. Sizin bir haýsy tarafa seretseňem edýäniňiz cenayet de
Timbol çağını bilimden yankı dünyadan iyice kaldırıp otursunuz da. O pul yatırmayınıza yatırılmayanın yankı meselesine garanız yoklar. Çağların bilimine ne için pul yatırılan yok deyip. Ama tersine onun hem üstüne siz çağlara korku salıtıyorsunuz. Şonu sizden bizim çağlar bilim size oturan. Yurt dışına çıksa hem meceği yani okuktarıp çıkan çağlar bildiğiniz biyolog edimi, matematik edimi şonun yalı bir fakültetlere, o üniversitelere girip. Ne için bu? Sizin yankı çağlardan çağlara yatırılmalı pulları yatırtırılmayın. Şu yatırımın yörenleri korap yöreniniz için şu. Yeni de şun yalı bir zat vardı. Yankı korku salayan çağlarınızı sizin hem çağlarınıza katı ulu bir tesiri vardır. Hopu vardır. Sizin hem çağlarınız şu çağların içinde korku ya. Siz rejimi korap dursunuzlar da. Ondan sonra şu Daşar yurtta olsun, yurdun içinde olsun şu dinle oturan ildeşlerimiz hedir şu gepleşikleri. O sizden ulakan hayiş. Şu tanışınız vardır, komşunuz vardır, bilmedim yenenemeniz. Şu polisiye işgalleri olsun, mehkemede olsun, kim olsa olsun şolara aydın yetirin. Bu deniniz yanlış rejimi sizin yalı, sizin elinizle koralıdır. Deyip şolara bir duydurun ildeşler. Sebep son deymesizler, ey havarınız var eken duydurmadınız, biz bilmedik. Deyip şon yalı bir araylıklar etmezlik için şoların önünden bir duyduruş edinler şolara. Ama ben şunu aydın dedim hazırlıkça. Sağ ol Arslanbek. Doğru bellek geçtin ha. Şu cinayetinin üstüne cinayet işler atıyorlar şu polis özüne. Yetkar toporun hukukunu korayın deyip bu çağçıklanan hak hukukunu elinden alacak olup ulu iş etip atıyorlar da bular. Çağalar meselesi katı kıyın mesele. UNESCO kurumasına da bütün dünya kurumalarına da çağaların bilim almak için ahli mümkünçülükler döredilen deyip ten neme maddalar yazılanda şu maddaları bir okap görün. Çağçıklar bilim almak için internet ulanmağa dolu haklı olur. Onun hakkını, hukukunu elinden alıp bunlar näme iş etjek bolup ýörler. Öz ayaklarına yine de özleri palturup ýör bular. Ertir saat cevap bererler eden cinayetini. Cinayetlerinin üstüne cinayet işlep otyrda. Şu hak hukuk goraýjylar, şu cinayetkar toporun hakkını, hukukunu goraýjylar, halkın hakkını goran aklar da şolaryň hak hukukunu gorap otyrşoň üçin şu cinayetkar toporun hak hukukunu goraýjylar diýip mene şoňa şey diýip dedim, ýa-ni şey diýip goýjak. Ne dün bir habar çıkarttı Türkmenime Umide Hanım öz kanalyna bir çağcık ağlap dur. Şu çağcıkların onsuzam siz hakkın hukukunu elinden almasaňyzam çağcıkların ýagdaýlary gaty kyn. Olar gorkak bolup ösüp barýarlar. Täbi gorku var çağlaryň içinde. Ondan galandan siz gorkyny olara saljak bolsaňyz onu bu Türkmenistan'ın içinde hiç ili yaşayış yok demek oluyor bu. Dün şu çağcığı Ümide Hanım gepleşip çıkarttırdı, kanalına koyuptur. Gör katı kıynansı ýagdaý. Ağlap dur çağcık. Belki o çağa mendeş görnäçe çağcık vardır Türkmenistan'ın içinde. Olaryň hakkını, hukukunu elinden alsanız, siz özünüz çağa özdürüp yetiştireňiz mi misal üçin? Öz maşgalaňda ýokmy çağa? Bu nähili betbaht bir ýagdaý bu. Hukuk goraýjylar kimin hukugyny gorap ýörsiňiz, özüňiz durup bir aýna seredip özüň näme iş etip ýön, men halal çörek ýyp ýörünmi diýip düşünmediňizmi? Kiretmediňizmi hiç? Leyla han başdyna size söz bereli. Başdyna. Ayjahana bula şu çağalar hakkında diýeniňize bir zat ýadyma düşüp gitdi da meni. Şunu aýtyn dedim da.
Bizəni çağalarımız, gələcəkimiz. Bizə şu çağalarımız da şu yurtlara geldik. Başka yurtlara çıkıp gitken ata-analar var. Üçe bölünüp gitken maşgalalar var. Çağalarını bırakıp gitken. Şulanın karnını duygu zaman yedirip içirip hiç kimden kemetim ben deyip ata-analar başka yurtlara işlemeke gitmek zorunda kaldı. Buna kim sebepçi? Bizəni Ptiçke içindeki prezident degen haramzadalar sebepçi. Başka hiç kim sebepçi emas. Bunu kuyrukları sebepçi izindeki. Olsun bizəni 2014 yılda mı bilmedim, 2013 yılda mı şu vaxtlarında ben bir nəni işittim Taşavuzda bolgan görün. İki çıkan var eken de, iki dost. İkisi bir-birsini uyuna barıp yemek içip, yep içip, çay içip oturadı ekenle de şunda aytkan, bir kız aytkan barıp çıkanı meni degen uyumda yemeke zat yok. Çıkanıydı men nişet çekim bilmin durupman. Nişetsem eken degen. Olsun arığı kız aytadı menem uyumda zat yok yemeke deydi. İş yok erimde deydi. Men nişetinindi kime aytamız mana nere baramız dep bir-birisi bilen gepleşedilerden. Olsun yağı bir balalı kız aytadı. Meni deydi bir gene kızım var deydi. Seni 3-4 balan var deydi. Men sana taşıyından deydi. Kızımı sana taşap men Türkiye'ye işe gittin deydi. Sana deydi her ayına çağım bakıp oturganın için $100 veremem deydi. Olsun yedirip içirmek için hem $50 veremem deydi. $150 veremem sana deydi. Olsun seni bağalarınam şundan gün göredi, meni balamam paravsız kalmaydı deydi. Olsun yaxşı deydi o çıkan adam. Boladı ese şundan gelişediler. Olsun yani bir kızını alıp kaladı arığı çıkanına da. Yani 3-4 balalı bir kızını alıp kaladı. 4 yaşında boladı o kızam. Bu kız indi 3-4 ay ötedi. Baka işlemeke gelen son Türkiye'ye işlep pul verip oturadı. Olsun yağı alıp kalgan kızını bağalarıdan urup ötüp kaytadı. Yani 4 yaşar kızını özüden ura verediden. Yani küçükene kızını. Şunda ettirip öldü koydu bu kız. 4 yaşar kız öldü. Ana olsun ecesine haber versele indi men nişetin. İşini taşap barsam, kaçak kağamman, son beka gel ölüm men. İndi nişetin de bir yığlap yağındın sersam boldu. Yine karan. Ana o kız yağı 4 balalı bolsa 4 balasından ayrılıp kamalık gitti. Eğer de men yalgan söylep oturgan bolsam, yine şu vakiyani karındaş doğalları, konuş obaları bardır. Şular yorumda yazsınlar, ya yalgan dep, ya bolgan gep şu dep. Ya bizeni efire gelip geplesinler şular, yalgan bolsa. Bize çağalarımız için işlemeke gelemiz. Üylü elli bolayık, hiç kimden kemis etmeyik çağalarımızı dep gelemiz. Bu haramzadalar ne için bizeni çağalarımıza azar beredi? Ne için kolundan telefonunu aladı? Size hep ver koypmuşlar bağalarımıza telefonunu. Haramzadalar. Sizeni bari bir bize ayıramız. Bu vazipenizden ayıramız. Çağalarınızı geleceği için bizeni düşününler. Sizeni çağalarınızdan bize düşünüp durpmuz. Halkını tarafına geçinler. Bunda yalakalık etip, ştankislik etip, haram kulunu kuyruğu bolup, izinge ayağı bolup yürmenler. Sizlerden talep edemem şunu. Haramzadalar. Bizeni çağalarımızı tinç koyunlar. Bize işlemek zorunda kaldık. Şunun için çağalarımızı taşak geldik yurtumuza. Üysüz, elsiz çağalarımız var.
Ata-analar ba, üysiz, elsiz. Şularni işetmeli, üy yakta iş bolmasa başka yurta çıkıp işlemek zorunda. Onda da minister bolup oturacak emesle. Biröni götten artı gün görediler. Size düşününler şunu, haramzadalar. Haramdan pul yiyip oturmanlar size. Lokma yiyip oturmanlar, çağalarınıza da haramdan yedirip oturmanlar ondettirip. Biröni korkuzip, biröni ürküzüp alıp, kolundağını alıp. Ola sağ olun. Sağ ol Leyla hanım. Arslan Bey yine elinizi kaldırdınız. Size söz verelim. Baş üstüne. Sağ olun. Indi sorak o dörüde neme için bular interneti qadağan edediler? Neme sebepten siz çağaları internetten uzaklaştırıyorsunuz? Özünüzlere maydayan ekeniz YouTube'a girme, yene nemeye girme, yene nemeye girme deyip. Neme sebepten siz bizim çağaları munalı cahilleştir otursunuz? Doğru sorak soradınız Leyla hanım. Ondan sonra yankı çağaları korkuzup duran polisiyalar var ha. Şular özümüzün içimizden çıkan adamlar. Şuları tanışım ya karındaşım deyip öyümüzün töründe iyidirip içirip koyaratan adamlarımız. O izinlenem gidiven bizim çağalarımızı korkutacak şular. Gördünüz mü ildeşle tanışlarınızın edip yören işlerini? O öyünüzün töründe oturup iyidirip içireyeniz tanışım var deyip olar hemen şunu yalayıp çağalarınızı korkutacak. Siz olsa ildeşler arzu arman edeyiniz çağın birimli olsun, okullu olsun deyip yani ruhlu edecek olup yetiştirecek olup canada siz. Bunların bir yandan korkusup dur. Bilim alıp bile mi korkak çağalar? Hiç kaçanam alıp bilmedi. Atalar size maydayanız adamların çağası belayalı bizimkiler ağzını açıp oturur deyip. Sizin karındaşınız, tanışınız, öyünüzün töründe iyidir içeri otarınız korkusup duran sizin çağınızı. Yo ne yanmalı bunun yalı tanışlar kime gerek? Ondan sonra polis eşkeller sizi hiç kaçan yardınızdan çıkarman siz hem garrayacaktırınız, güçten hem kaçacaktırınız. Ama şu günkü korkusan çağalarınızın gözünün önünde in bir yiğrenci adam bolup kalıyorsunuz. Bu çark belek dünya dillerde elbette sizden her hili yolu bolar bir zat olar. Bu korkusan çağalarınız yani yiğrenci olup gözünde kalan çağalarınız sizden arını aladılar bular. Çünkü bir onların korkusu değil, buların enes atasına çelle maşgallarına çelle bozdunuz siz. Nehçe sanısının ayal doğanlarına çelle bozdunuz siz yaş kıyızlığına, kıyız vaxtından, mektep okuçu dövründen. Sizin bu edenlerinize cevapsız bir hasap zat yoktur. Hem zat hasaplaşığı var da diyecek Olotanım. Yani şu polisiye işgerleri şeyle bir katı bir düşük adamlardan toplanan adamlar eken de köpsün tanıyas da o odaşın var zadın var. Şoların yaşlılığında burnunun sohtasına kızıp yürüyen olanlardı da köpsü. Şolar ne eldeysem eğer yüz yüze düşen vaktiniz sizin neyle adamdınız biz biliyese ya eninize forma giyip yankı rejime hizmet edip yürürsünüz. Bunun zararı elbette size de değecektir. Haçanaca işleyiniz. Ne açsanızı gümünüzü çekip yolunuza yandılara. Korkuzman bizim çağalarımızı korkuzmaya sizin hakkınız yoktur. Bu cenayet ede otursunuz. Timbolü bizim alıp veren telefonumuza çağalara qadağançılıq eder yalı. Siz ne mi internetten mi pul tölediniz? İnternete girme deyip qadağançılıq edeyiniz. Bütün dünya internete girsin, öğrensin, bilim alsın. Yani korkmun çağaları yetişsin deyip alad etseler siz üstüne gidip çağaları korkuyacaksınız. Siz qarayan vaxtı sizi kim korasın, kim pense versin size? İşte şu korkuzup yetiştiren çağalarınız sizi yani hastahanada olsun ya başka bir yerde olsun şular sizi seyredip bilen şu korkak çağalar. İrde işte sizin gözünüze değecektir bu edenleriniz. Ne eli yol olsa, iyi yol ölen olsa da değecektir. Şunu aydın dedim. Sağ ol Arslan Bey. Doğru bellap geçtin. Ha şu çağalara gücü yetiptirdi şu polislerin, mahamaların, yani
Jenayetkar toporun hukugunu goraýjylaryň bar güýji şu çağaçyklara ýetipdir. Ýa-da ýaş gyz gelinlere ýetipdir diýen düşünje bar da. Şo düşünje beli aklyňa utanç bu. Birem şu çağaçyklar ýaňam bellap geçdiňizini şo haky hukugy bar şolaryň. İslendik bir internetin bir ýerinden bir temany alyp ýa-da sporta degişlimi ýa sapaklaryna degişli bolsa, haýsy predmete degişli bolsa, internetde açyp görüp şo ýerden peýdalanyp bilmeli haky hukugy bar. Her bir çağanyň, her bir watandaşyň hak hukugy bar. Şolaram siz elinden aljak bolsaňyz, ýene de bu jenaýatyň üstüne jenaýat goşdyňyz bolýar. Polis diýlen ýa aýtdyň şu planam polis bolupdyr, olam polis bolupdyr. Doğrudan bir düşüncesiz, terbiyesiz adamlar polis bolýarmy diýenler. Şonu ýalak pikir gelýär kelläňe. Şu Süleyman Tursunbaýew diýen çağaçygy ona öldürdüler mundan 2 ýyl 3 ýyl öň. Şoňam bir depderi bardy. Şoň Süleymanyň depderi diýip. Şo taýa bellige alyp goýuldy şo. Bütün dünýä guramasyna da, bütün dünýäde şo depderde hemmesi ýazylyjy durandyr. Bu eden nemelerem bu çağaçyklara gorku salmasam, bu da depdere ýazylgy durandyr. Sagat ýazylgy durandyr. Emmesiniň hasaby soruljakdyr bulardan. Bahar hanym baş üstüne sizi söz bereli. Şu polisiýa mühime işgärleri, polisiýalara bilemek esasen mühime işgärleri ýörükde özleri okudýarlar. Yani prezidentin özü okutdy diýerler de. Tabi enata pul töläp bilmeýe, şu tarapdan ay bir bizim prezidentimiz diýip kömek edip men çağamam okutdy. Şu prezidentin okudan çağalary öýüne gelen wagtynda şolaryň hereketlerini görseň, men köp ýerde synlap gördüm da şonu ýaly. Aşgabatda işlän wagtymam prezident oku diýip bular diýip bir-birini dürtekleşip barbak çammal diýerler de gölke diýerler. Ana şolar bilen özüň gepleşip görseň sen depäňden gözläp gepleýärler şolar. Neme normal halk bardyr, ene çağalar bardyr, deňduşlar bardyr, şolar bilen hem gepleşende şolaryň ýanyna gaýşap durup eliniň uçy bilen salamlaşyp ne başyndan şeýdip başlaýar. Okan döwründen şeýle taýýarlaýarlar olary. Ne polisiýalaryň osun nemäň komitetleriň buýrugy bilen polisiýalaryň ondan gorkýar. Bir-birini ullanýarlar da. Ine halk polisiýadan gorkýandyr, polisiýa mehemeden gorkýar, mehemeyi ondan ýokardaky ministrlerinden gorkýar. Minister haram uldan, haram ulam orsdan. Ne şonu ýaly zynjyrlama gidiýär bular. Okadanna da özleri ýetişdirýärler, ýörüýte halkyň üstünden nemetmeli, geplendi äsgermeli däl. Halkın kan gep nemesine her bir arzyna kulak asmal däl. Ne şeýdip ýetişdirýärler. Mektepde mugallimlaryň häsiýet şeýledir. 2-3 aýrýandyrlar. Biz özümiz Sowet döwründe okudyk da, şo wagtyndan bardy şo. Sen kim mahallyrak, garybyrak çağalar partaň o izin otururdy klasda. Nemen plankesiň çağalary öňde otururdy. Tema plankesiň çağasyndan soralar. Bir tema aýtsa öwü barny ýagdyrar üstüne inhaş şey diýdi. Ay gowaýtdy, nämetdi, düşünjesi bar şunuň diýip şey diýer. Bilmeýänem bolsa şeýle diýer şu iki ağız söz aýtsa. Ýöne bärt garybyragyň çağasy tema aýtsa geçýärine diýer. Ana şey diýip adam pahyr edýärler da eginiň gysyk edýärler, çökük edýärler. Innem gelip yine ikinci mektebin okuçunda men ikinci mektepde bar da maňa değişdiler. Ana şolaryň internetem hiç ýyl ullanjak däl, ol ýazyp izinden özüni o çağalara gol çekdirmek näme diýmek. Ol eýýän men türme düşdüm kam diýip gorkar. Polisiýa şeýdip gol çekdirip otursa. Şonu ýalak uly jenaýatçy diýip düşünýär da, eýýän olaryň beýnisini şeýdip ýuwýarlar. Ullahan jenaýat mı kadip. Yoksa men şu yerde YouTube'da görýän ne ingliz dili öwrenmek, şolar var ha, imodan uğra diýen şolary öwrensin, dinlet köpürek diýsem, bizde YouTube'a mı diýerler da. Gadagan o zatlary nemetmek, dinlemek diýe. Kiminen dinlejek bolup bir gün YouTube açdyran, bir çykyşyny dinläpdir.
o kızım. Eyyem akşamı polisiye getir öyle. Sen nerelere giri otuyorsun deyip. Yine onu eydilenler beyle kaydı da biz telefonu elimize alsak anırda görüp oturuyorlar deyip düşünüyorlar. Bana bir vakit şehirde Türkiye'de yanımda galiyalar aytıptı da sen iş yerinden çıkıp bir Abbaslarının haram olu görüp oturuyor bizim başımız bela sokuyorsun deyip bir günü ben izine gelsem hiç kapı açılmıyor uğruyan kapıyı göçüp kaçıp gidiptirler. Yani son yalağı korkuzuyorlar da. O zaman o diye YouTube açtırın diye polisiye aldı ana diye bakarım kızım diye. Onu yan taşma var. Yani halk şeydi mallaştırdılar. Maldan emmeter mankur ettiler. Yöne onu beğenmesinler. Bu cinayetçi topar beğenmesinler. Halk o yönü oturuyorlar. Sen interneti yap, haberlerde o haram dağlar çıkar koy yöne olur birini istiyorlar. YouTube öyle internet var olup dinleyenler var birine haber veriyor ne konurgunçta bir gelin bizim çıkışımız dinleptir o yerde men geplen yerim var ekanna hemmesini dinlep oturup bu levaplı Tuğçe Hanım'ın sesini aydemişine bula levaplı odan Melikim oğluma bula marıl deyiptir bul konurgunçta bizim konurgunçta katnaşan var ekani ene gepleyse konurgunçun şivesinde şu konurgunçta deyip beğeniyemşiller da meni yigrenç bilen seyretmendirler şu yerde bizim aramızdan konurgunçta katnaşan var ekani ne gurur duyuptırlar da oğunuptırlar ene birine haber veriyorlar. Onun için biz korkuzuyum halkı. Öyle değilmesine halkı özünü düşman edip oturuyor bilse. Bir gün bir yerden ses çıkan vaktinde ayaklanın diyen vaktinde onlara köşkü var mı, sarayı var mı, polisiye emniyeti var mı, ne emesi olsa başına yıkarlar. Ondan sonra dağıt gününe komitetler hani bir cırtayıp avşanaklaşıp abzalını önüne tutup birinin üstüne bir bark görsünler, biçerler olur, biçerler. Şu artıkça şunayda yine kaharım gelip oturuyor şu interneti yapmak. Ne mi geliyor sizin elinizden? Kimsiniz siz? Yine taze Türkmenistan kuruluyor, halk ayaklanıyor. Halk tayar. Birini oyadı, pürsökleşip oyadı diyorlar. Bazıları da gurrun ediliyorlar. Gurrun edilip dururlar 2'den 3'ten. Şu vaktinde ağralarlar. Sağ ol Bahar Hanım. Doğru bellek geçtin. Inen şu YouTube'a girsen görüp otururlar falan deyip korku salmak da o zatlar. YouTube yok yerde, internet yok yurtta, nähili YouTube'a giren görür ýaly o kadar o derecede bular güýçli boldum ka. Şu jinayatkar topar. Nähili görüp biljek olar. Onu görüp bilen olsa Türkiýede ölenler var bir topar. Şolaryň halyndan habar alsyn. O derecede güýçli bir adam bolup bilen bolsa. Olaryň eline hiç ilem güç yok. İnternet asla yok. O birine korku salmak o sözler. Deme aýjak bir mund sözüň öleýin arslan degem elini galdyrýar çok bagışlardyň aslında işim köpürek da kısaly. Onu ýaly prezident güýçli bolsa, owadan bolsa, akylly bolsa, hani zeherlenip öldüler, indi ýene de öldü näçe oglan. Ol aýdymçylara ýene birine nähili aýratyn samalýa duratypdyr, uçak uratypdyr. Hani uğratıp aldırsın şolaryň cesedini. Konsullugam hiç ile habarlaşmıyor, telefonunu açman otuyor diye. Nerede hükümet? Öydüp interneti kısıp oturunca yine şuları görsün gözü. Haram pislikler. Bunlar var ya, bunların cübisinde kalmaz. Cübisinde kalmaz. Krandan asarlar. Her zattan asarlar. Uçaktan sallarlar bunları. Sağ olun. Arslan Bey size başüstüne söz verelim. Seredin men şularyň gorky çäreleri de bularam bir. Şular näýli görýän? Şäze şular çağalar bolsun, başkaları bolsun, garyndaş, tanış biliş oğdaşlar bolsun. Şulara şu gorkusy yani bizden uzaklaştırmak üçün korku salýarlar da. İldeşlerimiz hem yankı şuların korku oyununa gelip yurt düzeltecek adamlara
adamlardan uzaklaşsa bu hazırki rejimem yani ki ildeşlerimizin teze Türkmenistan'ı kurulmasını öngünü alıp bildiği boladı da bulara. Ve yani şu hazırki yurdu düzeltirin deyen adamların alacak goldağı var da ildeşlerimizden halktan şu goldamasızlığını kazanıp bilyer. Yani şu tayda dile getirmem kıyın da gepin kıskası ildeşler size korku salıp şular sizin goldamazlığınızı kazanıyorlar. Yani şu tayda siz tezi Türkmenistan'ın kurulmasını, yurdun düzelmesini goldamasanız bular sizi korkusu bir verecekler de gepin kıskası. Neyçek uzak tutup bilseler bular şonca hem govu yaşayacaklar. Biz ne için acı mı durmuş da yaşamalı? Onlardan korkup. Bular korkutsa biz korkup biri vermeli mi de? Tam içine girip bilmedim bu düşüncenin. Ondan sonra yine de şulan korku salışının nemesi menzeş yerleri önlenen bolup geçiptir de neme Amerika'da gulların ağzına maske takıp neyle geplemesin şular özlerinin aydımlarını aydışmasınlar deyip ağızlarını bağlayan ekenler de indi olsa bu önkü yalı edip ağzını bağlayabilmediler de hazır şun yalı interneti kısarlar o gepleme siyasattan gürrün etme koşulma deyip şon yalı nemeler bilen ağzını bağladığı boladı da buların hazır şu uzaklaştırıp bilseler interneti kısıp bilseler şu haklarda fikir söz alışmasalar ağzını bağlap bildiği gibi oladı da buların hazırki rejimin. Şunun için korkularını sallarlar. O illeşler bulardan korkuyup oturara zat kalmadı. Yani göreyendiriniz 5 yıldan beri şular hiç zat edip bilen yokturlar. Bir yartı aramızdan aldılar o kemineni aldılar aramızdan. O da vaxtlayın bir zat. Neyle alanmasalar şon yalı edip olar cevabını verecek olar o zatlardan. Ama yine de ullakan gözülen seyredip görseniz şular yani bizim karşımıza halkın karşısına göreşip bilmediler. Halktan korkup durlar. O sebep 5 yılın içinde bu suut oldu. Bir cegezek çıkıp birisi bir adip ağzını açıp bildiler mi şular? Aydın hani. Birisi hem cevap verip bilen yok. Bari bir şeyle bir düşünceler. Malçan yazınak saglas edilir ya şonun yalı. Bular imsimlik bilen kavul edip otururlar. Rejim yıkılı otur. Ondan korkmaya gerek yok. Artık bularda korkarlık bir gücem kalmadı da. Köpçülüğün içinde hem şon yalı deyip düşünediler de sessiz kaldılar mı demek korku oturanı. Elbette onlar korkup dur bizden ildeşler. O ben özüm kovu düşünen de sessizliğinin ne için oturandığını onların. Ama halkın arasında şu düşünce var. O doğru düşünce var ya. Şunu koşayım dedim. Sağ olun. Sağ ol Arslan Bey. Doğruna şu korku siyasetini güçlendirmekten başka onların elinde hiç yeri kural yok. Korku siyasetini ne çağalara da yürütecek bolup ulu işi geçirip batırlar da. Şondan başka elinde bir tutoriali hiç yeri kural yok da. Sebebi yanlış bir yoldan gidip barayan olsan sen durup ödüne soru vermeli. Olarda o düşünce de yok. Yani yalan propaganda bilen neme cenayetkar topori arkadağa şöhret deyip propagandasını edip gören propagandaçılar var ya. Şu televizyonu seyretsenem, YouTube'a seyretsenem, başka kanallara seyretsenem, yine şoların 1% halkımız 1%'im yoktur şoların yankı propagandasını edip görenler. Şonyal propagandasından şonyal dereceye yetirecek oluyorlar. Yöne yetmez ol. Sebebi biz doğru bir yoldan varız. Biz olurda hiç şeylik kanun yok. Kanuni halka korku bilen halkı yine de yere sokacaklar. Çağaçıklarda yankı korku siyasetini döretecekler. Ayal kızlarımızı başka bir halkımızın bir bölüğünü çarelerde süründürecekler. Bir bölük çağaçıklara korku siyasetini salacaklar. Ellerinde hiç başka kural yok dedi mi? Şonyalı
hiç ili neme yok. Toryalı bir zat yok da. Boş bir zat, boşluk yani. Tutacak bir nemesi yok elinde, kural yok. Şoň üçin hem yüze çıkarıp bilen olur. Ayçahan bir mont söz alıbilerinmi? Baş üstüne. Biz var halk korkacak olsa, bizim çağalarımıza baskı ediliyor deyip düşünecek olsa, korkacak olsa biz təze Türkmenistan kurulsun deyip koşulmazdık kurucu meclise. Şeyle değil mi? Biz şu çağalarımız şu dertlerden halas olsun. Dine bizim çağalarımız değil. Bütün Türkmenistan'ın halkı, haysi millet olsa o milleti beni kızıklandırmıyor. O Türkmenistan'ın vatandaşı, bizim halkımız, doğumlarımız, çağalarımız, hemen şeyle. Şolara Türkmenistan təzeden kurulup miras kalsın. Şoň üçin hem gatnaşyp otyrsyn. Men ölümünden mi ya da men çağama baskı ediljeken, wagt men oglumy öldürjeken, olar ýazat bizim kellämizde yok. Biz diňe Türkmenistany kazanmaly. Onu gowy edip bara gözüne, kulagyna soka dinlesinler şonu. Bizim hiç ýyly gorkjak zadymyz yok. Biz vatanymyz, öňünçe watan, sonra da Türkmenistandaky çağaçyplar. Şolaryň geljegi üçin göreşýäs. Soňunda ölümem bolsa, watanymyzy kazanarys. Bir taňrymyza inanýas. Olam bize güýç kuwat berjek, ýeňmäge de ýol berjek, bizem gaýrat etjek. Şoň üçin hem Türkmenistanyň içinde halkym gaýrat etsinler. Türkmenistanyň içinde halkda gorku galmady. Sebäbi keminämiz Merdam Muhammedow. Indi kemine diýip agzymy öwrenşipdir men. Mara kyn gelýär familiýasyny zadyny tutmany da. Ol halkyň gözüni açyp taýýarlap gitdi. Onu o ýerde kuşy kapasada goýýarlar, şonu ýalag edip kapasada goýup oturmasylar. Çıkarypjyk bize goý bersinler, bize yine gelip goşulsun, işine de dowam etsin. Ya ol halky bir sabırly, sakin, ýuwaş gepläp, karşısındakini hiç ýadamany, ýaltanmany dinläp, şu häsiýeti bilen halky eýýäm taýýarlady. Türkmenistanyň içindäki halk gözleri açyldy, oýandy. Onun için bizim keminämize barmajygyny watyrsa, onun için hem jogap bererler. Onun jezasy bara hemme zatdan agyr bolar. Keminä ziýan ýetirse, onun jezasy gata agyr bolar. Halk oýandy. Onun için biz täze Türkmenistana goşulmagymyzyň sebäbi şu jenaýatçy terror toparyň soňuny getirmek. Watanymyzy täzeden gurmak. Sağ ol Bahar hanım, doğruna. Bizde hiç ýyly gorky yok. Biz sebäbi biz dogry ýoldan bitip barýatsa, bizde oň üçin hiç ýyly gorky yok. Olarda diňe gorky bar, özlerinde gorky bar. Bolan üçin şo çağa güýji ýetipdir diýdim ana, çağaçyklara güýji ýetip, şolara da gorky siýasatyny ýöretmek üçin uly iş geçirjek bolýar. Oraşýarlarda şoň üçin dyrjaşy olar. Arslan Bey baş üstüne şu yerde indi gepleşýärmiziň hem soňragyna geldik. Baş üstüne aýdyp bilersiň pikirlerini. Sağ olun deme. Şu gorku diýlen ýere men şu özüm başymdan geçirenimden bir tejribemden gürrüň öresim geledi. Şunu men köprek gaýtalajak illeşlerimiz hemmesi düşüner ýaly şolaram edip görmesi üçin de serediň illeşler menene şu konstitusiýa kanun okap görüp gorku diýen zat galmady rejimden. Sebäp meniň hakym bar ekende men adam ýaly, insan ýaly ýaşamaýa. Muny hiç kimiň meniň elimden almaýa haky ýok. Elbetde sizinki hem şonuň ýaly illeşler. Şu kanun okan, konstitusiýany okan, öwrenin konstitusiýon düşünjeleriňiz bolsun, hiç geli gorkuňyz galmaýar. Elbetde şu kanun, konstitusiýanyda çağalaryňyzy hem okadyň, öwrediň şolara da. Dogry bir bada öwrenmek biraz gıyın geledi, ağır geledi. Ama ýa-ni biraz soňraktan düşünüp gidiberýäňiz. Sebäp men özüm bir näle diýsem, geç düşünemen de käbir zatlara. Men özüm şoňa düşünüp bilen olsam, diýmek başga ildeşlerimiz hem şu konstitusiýa zada düşünüp, öwrenip, ýa-ni aňşyryp bilýäňiz, şonda gorkuňyz galmaýar. Siz hem hiç kimden korkmayanız,
Siz hem hiç kimi korkutmayın, hakkınızın yokluğuna gözünüz yetedi. Kıskaçarak şunu koşayım dedim son söze. Sağ olun. Sağ ol Arslan Bey, doğru birleşkeştin. Bize hiç şeyle korku yok. Biz onun için doğru yoldan gidip barayanımız için yine de qaytalayın şöyle. Biz doğru iş edip oturuyoruz. Olur yanlış iş edip oturansan şu çağalara, enelere, ayal kızlara, Türkmenistan'ın ähli vatandaşlarına şu cenayetkar topara hizmet edip yine de cinayetlerinin üstüne cinayet koşup hizmet edip korku sistemasını da güçlendirecek oluyorlar. Onun için bu bizim Milli Halas Etiş Komitetimiz, kurucu meclisimiz halkı bu zatlardan halas eder. Bizde dolu önam var ona. Sebebi zenan kızlarımızın, ayal maşgalalarımızın hemmesinin arkasında duracak bir maksatnama işlepti otuyorlar. Sağaçıklarımızın hem hakkını, hukukunu koruyacak bir maksatnamanın üstünde ulu 5 yıl beri işler otuyorlar. Biz doğru yoldan gidip barayanımız için biz hiç kimden korkuyumuz yok. Olar yalak çağalara baskı edip, enelere, ayal kızlara baskı edip korkacak hiç şeyli nememiz yok. Biz teyavi şu çürük sistemanı ortadan ayırmak bizim maksadımız. Çürük bir ağacı kesip ayıran yağlı derecede şonu ayırmak bizim maksadımız. Halkı bir yağtılığa çıkarmak. Bizim esası alt barayan işlemimiz şonu yağlı. Şu gepleşigimizin şunki eden gepleşigimiz size ulu täsir galdyrar diýip umyt edýäs. Ýene de gepleşiklerimizde görüşýänçä hoş sag bolun. Watandaşlar, gelin gyzlar, Arslan Bey, Bahar hanım hemmäňize ulu minnetdarlyk bildirýäs. Kymmatly wagtyňyzy aýryp gelip öz pikirlerinizi bir halkymyzyň agyrýan ýerini aýtyp berip orta çıkaranyňyz üçin size de ulaka minnetdarlyk bildirýäs. Geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçä hoş sag bolun. Aziz watandaşlar.